Akşamňyz haýyrly, iyleşler, sapara, gowy ýagdaýlaryňyz. Salam, yeňiş, salam, iyileşler, salam. Buyur yeňiş. Sapara, bir estiwa tam boldy, kirana çykmaýanymda. Muny soralar we düşünjeler pastymyzda. Indi sapara şeýle bir näme açaly, iyleşlemden bir jemlenýänçä. Türkmenistanyň iqtisadiýetyň çökmegi we halkyň garyplaşmagy barada biraz nimeler aýdyp geçelik. Indi Türkmenistan sapara Sowet Soýuzy dargandan soňra öz başlyklygyna çykýarda, ýanky öz başlyklygyny alýaram diýmäli buňa sebäbi öz başlyklygyny almady, Sowet Soýuzy dargady, öz başlyklygyna çykdy bolýarda. Indi öz başlyklygyna çykandan soňra şo döwürler biraz nime başlatdy da aýdyp berýärdiňiz desem şol euforiýa döwri başlatdy da. Iqtisadiýeti çökön, ýanky 1989-njy ýylda ýa iqtisadiýeti Türkmenistan iqtisadiýeti ýok diýen ýaly ýere gelipdir ekende. Ýöne şondan soňra bir az wagtyň içerisinde özüni nemetmäne ýetişipdir ekeni. Toparlamana ýetişipdir az wagtyň içerisinde. Indi 90-njy ýyldan 94-njy ýyla çenli şonuň ortalaryna çenli kän wagtam ýokdy. 4 ýylyň içerisinde ýanky 89-njy ýyllaky çökün bir ýurduň iqtisadiýetini aýaga galdyrylýar. Ya şuň kunumyda seredýär sapara ondan bäri 30 ýyl wagt geçýär, ýöne 30 ýylyň içerisinde Türkmenistanda aýda gidişlikleri görýärsiz diňe. Ýanky şol bir ilki başdaky asanlyca ýyllarda öňe gidişlik bar 3-4 ýyl dowamında, ýöne ondan soňraky wagtlaryň hemmejesinde aýda gidişlik bar. Ýanky çökýär, iqtisadiýet çökýär, Türkmenistanda häzir bank guruluşlary doly işlemeýär. Halk işsiz, ýanky eklenjini tapyp bilmän gitdigiçe ýurtdaşyna çykýan, işini gözläp, eklenç gözläp çykýan ýurtdaşlar bar. Ýanky bu zatlara sebäp bolan zatlar näme sapara? Şonu bir ilki başyndan aýdyp gaýtsalar, ýanky 4 ýylyň dowamında birden galýar iqtisadiýet ýöne, ondan sonra näme üçin şuň kununa 20-nji dakykada çökýär. Nämeler boldy? Düşündüm horama yeňiş bilen aýtmak öýüň. O jahiller üçin köz aýdylýar. Bu ýöne bunu beýle düşünüp biljek gel. Sebäbi Sowet Soýuzy näme üçin ýykyldy diýilen soraglara jogap nemetmeler. Sowet Soýuzy iqtisadi tarapdan çöktü, siyasi tarapdan çöktü. Şoň üçin Sowet Soýuzy ýykyldy. O başga zat üçin däl, o şonu biziň soňky nesillerimiz şo taryhy nemäni bilen ok. Ýalak görnýär-de. Şu wagtky özlerini alyp başlary, pikir ýöredişleri, o bir zat gurrun görenlerine o sebäp netije nemelerine hiç deginip bilmeýän bir ýagdaýda taryhyny, dünkü taryhyny ýatdan çykardypdyrlar. Sowet Soýuzy çöktü. Ýanky Sowet Soýuzynyň kommunizm urma, ýa-da sosializm diýip bir sistema şo çöktü. Olýan 89-njy ýylda ýa çöküşi mehemälimdi. Şoň üçin çok perestroikalary zatlary şonu bir renawir etjek bolup dälden pikir etmek ýalak dälden urnamak ýalak perestroikaň manyny şo da o çökön soň edilýär-de.
Sovet Soýuzy ýeke Türkmenistan däl, Türkmenistan ýene de beýlekleri ora ýagşyrak bolmagy mümkin. 89-njy ýyllarda hemme respublikalar o az çökeni 40%, agrak çökeni 60% şolar ýalyp çöküş. Ýagly Sovet nemetiniň içinde şolar ýalyp çöküş bolandyr. Onu bir ad derini ýa-ki bir bölüp aýryp Türkmenistan şeýledi ýa beýledi diýmek dogry bolmaz. O ýöne 89-njy ýylda Gotagra prom diýip bir edara bardy, şo doly çöktü. O çökün soň o bir de Gotagra prom dargatdylar. Bir de Gotagra Agroprom Perrabotka diýip taraplar işlemeli bir abidneni edip ministerstwda däl bir abidneni edip berdiler. O da çökün soň berdiler de. Çökün hiç iqtisady neme doğru çökün ýagdaýdady. Aýlyk günlüğün berip bolnokdy da şo döwürlerde. O şonu biz tiz wagtda dikeltdik, ayağa kaldırdık. Onun bir de özüne oňormaýan beýlek ministerstwolary berip başladylar. İlk ulap Pladoş Borom berdiler, onu ýürep çykardyk. Soň Pişiwoy, soň Mähtem Alwaşyny, soň Meşkalkoz Troy, ýene ýetekli şo öň dargadylan nemäň hem bejetni. O 92-nji ýyl o ministerstw edip, o hojaluk ministrligi edip, onun adyny o biziň kantern bolmaly da bolmasa. Yani ministerstw ýaly işlemde okdum, o işlem bolanokdy, yani şu iqtisadiýaty emmetmek üçin yani özümiziň öz nemämiz dehimiz bilen tapan nemämiz yani ýolumuz diýin, şo ýol bilen iqtisadiýaty galdyrdyk. 92-nji ýyl bir de o hojaluk ministrligini berdiler de. Yani ady bilen alın diýip adyna şoň adyny goýdular, bolmasa biz o hojalukçam däl, hiç tartşam däl, şolary aýag üstünde saklamak üçin nemedildi de. Indi bärde bunu näme üçin aýdýar? Şoňa geleli, etaty neme bizim düşündirjek bolýan zatymyz. Ne şu wagtky döwrüň spesialistleri yani iqtisadiýatyň iqtisady reformalaryň bolmalygyny düşünýän adamlardan biz öňümçülüň adamdy. Biz çapak çalyp aýdyp erte kaýdyp taň edip neme edip günümizde gören adamlar däl biz. Yani işin içinde real sektör diýilýär de. Real o bir zady öndürmesen önmeýändigini bilýän adamlar. Ağzynda aşyk gatyklap bolan bolly nämet diýip o çapak çalanyň bilen taň edeniň bilen işlaryň önmeýändigini gaty gowy düşünýän bir real diýilýär de, bu real sektör diýilýärdir. Ya o bizim ähli karyeramyzdan şondan ibaratdyr. Şu wagtky ýagdaýymyzdan şondanakdyr biz ýa-ni ertekçi çapakçy ýa şoňa meňleş nemelerden doktor özüňizde tiýinap görýärsiňiz. Indi o hojalygyny bir de beremlerine bilen Brahimi, Kaimi bir kwartal mı geçendir. Meni bir gün Baba Kulüf deyip zampret bad o hojalygyny kurýur dediýän ýar bu ornatary. Onun bu Sovet adamlarynyň ýolbaşçylarynyň gepleş nemeden iş tutuşlarym üýtgeşikdir. O wagt bir geň göremde oktuk, onu şu wagt nemelerini bilen, bilgimiz bilen, tejribemiz bilen ýigimde seredemizde bir gürkünçlüğünü görýärdi. Çağırıp sen neydi? Iqtisadiýatda sen jogap berýän diýdi.
O değil. Hı. Ya işe geçen de bir kvartal bolan nokta. O kalkollar ne için neydi? O bu için neydi? İzledi bulun neyse pradenti 60-70 pradenti belgili nemeli. Buna hem cevap veriyor. Ha. O ben bir yüzünde seyrettim. Mümkün neydi? O bu ne etmeliydi? Ne etmeliydi dedim. İktisadi reform etmeli. Bunu kalkolları şart değişikliği yer su reformu etmeli. Şontu bular yaşat bilen yok. Yok sistemde yaşat bilen yok. Bunun belgileri öğülerinin uluyu kən iqtisadi katnaşıklar nemeler yok. O yurtta şu at 30-35% ayda inflasyon oluyatdı. O atlar adamlar inflasyon neyemediğini bilen yoktur. Baba kulübün bilen yok. Yani hem şol adamlar bizi ya bize yol başlığı ediyen adamlar. Yani Tavet Tayyip'in iqtisadiyetinden burada düşünen bolmakları mümkün olan yani onu da kendi anandırıcı gelen ok düşünenlerini yani şu gepuruşlarının onu reform etmeli olsa al et dedi. Bana adam ortaydım hem de değil. O yöne bana yetki vermeli olayan dedim. Bu yöne barip açarın deylak tertine toğlap reform edilen neme derler. Tamam. Bu metodolojisini tayinlenmeli. O materyal teknik bağdatını tayinlenmeli. O adamların bilgilerini, o bilgi nemetini aktarmalı. Onun devam edecek kolyanını düşünmeli ödüm. Onun kolektifi düşündürmeli, halka düşündürmeli. Bu giden bir proses. Yönü prosesinde. Şu yetkileri verseniz dedim. Elini çelmek başlar. Yetki senin bizden neydi? Hemen gerek olsa dedi. Tayinde getir ben gol çakarım. Ya da prezidente çektiği devam eder o şey reforman şey başladı. Onlar belki de bu böyle düğüplü bolconu ya bu yetirenem değerlidirler. Belki düşünenem değerlidirler. Belki de düşünmesi gereken değerlidir. Yani şu reforman etmeden kalkodun yaşap bilmeyeceğini düşündürüve verdim ben. Bunları yaşap bilmeye. Yaşama nemeler mümkünçülük yok. Umuman Tavet Tayyip'in yıkılışı şunları var. Biz Bahadır iqtisadiyetine geçmeli. Deyip şunları alak nemeler düşünürdük. Geçen oradan geçim değil. Lukkatı anlat neme. Ne? Şeydi başladık biz. O 2 yılla o katulu iş edildi. Ödüm yönüm önüdü der. Yani Beşil uğrak o hocalık kerhanatı vardır. Kalkot. Beşil dersin 600 olmalı. Kalkodayır olun. İkisinin kâte tanrı karıştırıyatlar cemlerimizde. O şolong 94. yıla çendi. Bilmedim 170-200 ne olayı yani doğru geçen yine de ömürdeki onu da o kalanı geçmeli de. Bir yıl gerekti yani 8 ay 9 ay vakit gerekti de kalkoda 100% hususi eğitimi geçirmeli. O geçirip başladı ödüm yani o neticelerim o tempem o adamlara
düşündürülerim, neme diyerim, her şepte de bir oblastı ulu seminer ededik. 700-800 mün adam yığınap. Yemede institut açtık görüntü. Yer su reforması vardı institut. Rektörü Elim Raç, prorektörü Murat Babayev. O 8 sanak dörödücülük grup vardı. Onlara da bölüp her kimin öz obyekti nemesi var ya profili. O tevari. O hocalık diyenin bilen onun içinin profili kendine bir mallarçılık, bir değerçilik, yeni bir paktaçılık, bir göğünün kuşçuluk diye de şeydi bu. Onun her birinin özüne göre problemi var, özüne göre derdi var, özüne göre çözümü var. Onun hem bir adına hususi eçiliği, şahsi eçiliği geçirmeli. O en kıyın da adam sol, ya yeki yerim derler. Malum mülkü tehlikati giden problemler. Ya o da kov çözümler var. O ne? Onu aydan olmam mümkün, onu yeni devir tapar gaytalar aydan. Ne? Sol Toğuton, 3. Toğuton 2. yıllarda Türkmenistan'ın o hocalık nemesinde gerçi mal bağ olsa İr şaklı olsun, boğum şaklı olsun tabağı yok. Çolur ne kefellemeli, ne ölmeli, ne ağrılmalı. Formülü sonuna alaktı da. O yönü şu mal ortada elmide ama aylanıp durup bir topur adamını, yüzlerce adamını maliyeti etmeli, fermer etmeli. Malların büyülerine alır yalak. Bunun formülotine tana 100 tane tığır verilden o tana 5 yılına mı, 10 yılına mı her nemen nemeti var. Formülleri var. O ten 10 yılla yani 100 tığırı iyidine vermeli. Yılla bolun gölödün yılla 10 tanani, 15 tanani o iyidine veriyen o iyidine verilenlerin bir yerde uyuşup o da yeni de bir yerik dargıya. Şeydi ortada aylanıp duran da at oluyor da. Sermaye hükümünde. Şu sermaye şu at aylanıp duran olsa şu mağazadan tane 10 at daha köpürmeliler şu at. Tamam. O ne Türkmenistan'ı yitiren zaten şu atlar. Cistat ortadan yani devletin nemeti yani kalkodun mali, mülkü nemeti ortadan gitmelilerle olur yani ortadaki bir sermaye. Onu ullanıp bilen vaklayınca yani yerine koyuyan da elimde mi? Kefellede de şu alanı kefellemeli. Tağını koymalı. Kıtır kaldı da tenki kalmalı. Yani ortada duran sermayen malı kıtır kalmalılar. Uzamalı. Şöyle realak yani ben böyle düşünüktü olsun deyip görün veriyenler dedi. İnni bu gördüler bu yani kontrolün çıkıp gidip var ya da. Yani yeke bu mal mülk dargıtma da değil. Bu tuz kerhanları emele gelip başlattı. Toğutun 7. Toğutun 6. Toğutun 5. yıllarda yani Toğutun 4. yıllarda 5.000 6.000'dan uğrak hususi şahsi kerhana vardı. Bir de değişildi mi? Yani o hocalık ministerlerin içinde küçük kerhanlar deyip bir upravleniyamız vardı. Son gılaf kollu yani atçotlarını, hataplarını, onun kantutatlarını berer yalak bir yörüktü.
giden upravlığını açtık da. Şolor. Yani yol orku diyerler bir yere alak. Demem statistikatını yürü diyerler de. Kim neymi öndürüyor. Kim neymi diye. Onu monitoring ediyen de. Problemler neymi. Çözümler neyle konmalı. O neyle kömür edip buluyor. O birine kritik beyan birine. Yine orada o tääda nemedilenlerine problemler kâl oluyor da. Yine şu zatlar şu zatları biz düşünüyorduk. Biliyorduk. Yok orada onu neyle düşünüyorlar, neyle biliyorlar. Onun için biz bilemiz yok. Yani kanun ya da bir neme gerek olsa materyallerini tayinlap kol çektiriyorduk da. O tayda yani kolun düşünceleri neyle nemeler neyle yönü ters olmalı. O ters olmanın büyük sebebi bunu saklamadılar. O devleti ya kontrolü ellerine indiriyorlardı. Sebebi Halk önümçülüğe geçerdi o tayda halk. O ödem reformu ayakallığına gidiyordu. Ödem şeyler ulu tepkilerini gidiyordu oluyor. O Beylek Respublikolun ardına seyrediyorlar da bir de. O yeke Beylek Respublikolun her taşarı uttan Allah'ın dediğin zaten bizi konsultürde diyen bir tane firma vardı. Germanya'dan vardı. Sonra kendi Cumhuriyetlerde o çözüm doğru, oğuy. Yani bunu yatırmanı seçtiler. 94. yılda ne? Onun daha şol. 94. yılın 29. iyulunu şunkun yalap bilen ne? Meni nadar toylu söylüyor. Onun mereye de payda geldi, mereye de onun nadar toylu için men alak bir ekonomik oyuncu ornatar vardı, onun adı yardım için yok şu at. Ya şoğlunu. Dördüğümüzü ayırdılar. Şu dördüğümüz Türkmenistan'ın 98% iqtisadiyyatını yürüdüğü turun adamlar. Yani ödem bilgili, teknokrat demetinden. Bunu bizim yürüdüğümüzden bilyen adamım yok. Bu televizyona çıkıyor, ne kadar da çıkıyor. Reformu var arada bir yerde yazılan yeri yoktur. Onu da seyredin. Eşitmedim ben o. O hepte bir oblastın ardından kata bir hepte de iki oblasta var yani yerlerimizden oluyordu. Nümlet adam bir niyetik da. O da ta televizyondan çağırıyorduk, radyodan o yerli gazete jurnallardan hemmece variyatı görüyorduk. Kıvvatından tuttanın palitatı çet. Yaklayan adamlar var şu hatta o benim çölün içinde diyenleri çıkya yıktı. Öyle katı kadıklığı geçerdi. O soru cevaplı. O hem de sveci. Yani karşımken o elinden gidip barayan yalakları var. O bir onu kavra adamlar bay olur dik korkanlarım var. O da gençtir. Şeyler o adamlar. O hem ben garip olur. Şunu kovuluyor diyen olmaklar mümkün de. O bu ne şeylere yönü şodur Türkmenistan'la yani iktisadi reformu yettik yediyet neme gün tertibine çıkarılan yeri yoktur. Bu iktisadi reforman kaptalı bile ya da onun mühim siyasi reformu olmalı. Şimdi ne için Sovyet Soyuzu'nun dargınlığına ait
iqtisadiýat çöktü, siyasatan çöktü de. O çökün bolsa yerine bırdat gelmeli. Hı? Onu dowam ettirip bolany. Hem oňa syn bermelemdi. Onu ten bir taryhy bilen yüzleşmeli. Lüstrasiýa diýär. Lüstrasiýa diýmek taryhy bilen yüzleşmekdir. Türkmençe nemeden de ya geçmişin bilen yüzleşýärdi. Şo zatlar bolmadan yani ütkep bilen okta Türkmenistan'ın betparçılığı, gedaçılığının, iqtisadiýatyň çökmesinin nemesi. Bunun içinden siyasi reform edilmeli, iqtisadi reform edilmeli. Olon ikidem işläp biler ýalak. Hukuk reformasy bolmaly. Taryh bilen yüzleşme onun hem bezaryň öňünden gelýär. Şu zatlaryň haýsy biri gündeme çykarly. 30 ýyl ýaşap ýörsiňiz. İçeride ne daşında ne içinde gündeme çıkan yeri yoktur. Men öňkü gepleşimde bir zat aýtdym da. Näde aýdanmam bilemok bolýany. Aglyma gelendir, dilime gelendir de. Yani adalan yani tarih bilen yüzleşme diýilen meselemiz, düsturasiýa diýeli. Onun siyasi reforma, iqtisadi reforma, hukuk reformaları gündeme gelmedik bolsa halkın, cemiyetin, döwletin gündeminde däl bolsa bilin ki bu döwlet sizin elinizde däl. Bunu yani öňkü eýeleri yetiştiren adamlaryň üstü bilen dolandyrýar diýmekdir. Ya da döwlet, ýurt düşmanyň elinde diýeni ýalak. Mani berýändir. Şu adam şodur, ýurduňyz sizin elinizde däldir. Düşmanyň elindedir. Telpekli bolsun, takýaly bolsun, aýdym aýdyp bilýän bolsun, o zatlar önemlilerdir. Önemli, öň bir çüýren, ýykylan sistemi var. Evet, taýýunda ýaşap ýördik. Ol dargan soň oň ýerinde bir zat bolmaly. Yani köprek aýdym aýdanyň bilen, çapak salanyň bilen, telpek geyip sakal öwreniň bilen, akýyňa staganyň bilen hiçbir ütken o. Şoň bilen bir zat ütken bolsa, iqtisadiýat ütken bolsa, aşa düşmeli. Bol çapak salyňyz. Bir topor ya 5 sanak takallarda min görmeýän olduk birden 1000 sanak görýär şu wagt. Bu zatlar görüp Türkmen bir wagtlar 30 ýyl şey edip berdiňiz. Aşa düşmeli. İş bitirýän bolsa. İş bitirýän bolsa şu zatlar. Şu adam ýagdaýyňyza aýna teredip görüm. Şoňa geljek bolýan Nesapara Onçuk Musaýew diýip biri bardy da, şonuň aýdan bir sözi bar. Biz bulary ýok etmesek, bular bizi ýok etýärler diýip. Indi ýok etmeli diýen adamlary ýanky şo sizin aýdyp geçen wagtyňyzdaky reformany eden adamlarda, iqtisadi reformany edibilen adamlar şonu işledip biljek, edip biljek adamlara aýdýar da, ýanky biz diýär şolary ýok etmesek, balar bizi ýok edýär diýär. Indi Onçuk Musaýewlar kimler? Ýa-da Onçuk Musanyň şol wasfyny edýän, ýok etmeli diýen adamlary, nähillik eden adamlar getirýärse, ýani Onçuk Musara humanist adam. Humanist demokrat diýýär bol, Demokratiýa partiýanyň nemesine, Türkmen demokratlar. Barynçy sekreter, hawa. Barynçy demokrat bolýar, ýani
Soň için Ayşe bular Kamalist. yani hakkını yemeli Türkmen demokratlar diyelim. Demokratya partiyaları da atlanan var. O partiyalara var hemme adam bar yönü Türkmenistan'da şol adı agdalyan demokratyanın özü yok. İçinin O da önemli. adamları var, adı var. O Yönü da öz önemli. demokratya yok. Olu önemliler olmalı. Şeyle olmalı mukaya. Nedir? Papalan memesinde ideologiyasını şolar yalıp olmalı. Ondan soň neme de var? Saparagyny Murat Garryp var da, şo da 2007-nji ýylda Berdimuhammedow saýlanjak wagtyndaky aýdan bir sözü var. Ýanky Berdimuhammedow aýtýar, siz diýe häzir saýlamalam bolsa häzir diýe nemetsek saýlajak diýe. Ýöne daşyndakylar, ýanky beýleki ýurtlar seýnap durda diýe. Bolmasa diýe saýlaw nämetdigem diýip biljek diýdi. Ýanky bu Muratberdi Sopyýew kim? Muratberdi Sopyýew saýlaw komissiýasynyň başlygy. Indi bu taýdan näme Murat Garryp'tir. Murat Garryp başlan hawa. Murat Garryp. Indi näme getirjek bolýan Saparagyny Onçuk Musa aýdýan sözü şu, Onçuk Musa aýtýar, biz diýe bu iş edip bilýän adamlary diýe, ýanky reform edip bilýän adamlary ýok etmesek olar bizi ýok eder diýe. Ýanky Onçuk Musalaryň ellerine sebäp iş gelen ok. Olar bu ýersu reformasy amala aşandan soňra bulara ähtiýaç galmaýar. Her kim öz işi bilen boljakdy, önümçülüge geçecek adamlar bunu ýaly şakşaklaram gerekgän bolýar. Ondan soň Murat Garram aýdýar, saýlaw komissiýanyň başlygy, biz diýe ýurdun içindäki halky diýe hiç zatça-da göremok men diýe. Men diýe häzir egerde mümkinçiligim bolsa diýe nemedik göwürjek, saýlak göwürjek, seni goýduk edip saýlaw geçdedik göwürjek diýe. Halk hiç diýe, aýır halky diýe, ýöne diýe ýurt daşyndakylar seredip durda diýe. Ýanky şolaryň nemesi üçin diýe bar ýalaky eder diýe de, ýanky sahna geçirel diýen ýalaky manyda aýtýar bunu. Saýlaw komissiýasynyň başlygy aýdýar onu. Hawa. Şonu aýtýan adamyň özü saýlaw komissiýasynyň başlygy. Ýaşlylar maslagadynyň birinji orunbasary. Şol döwürdäki. Soň ine biz konstitusiýa, kanun hemme zatlar bizde kagaz ýüzünde bar dene, şonuň kagaz ýüzündäkiliginiň nemesini sırrını aýdyp berýärdi şu Murat Garryp. Ýanky kagaz ýüzünde bar diýe, bu diýe millet üçin däl diýe. Ýanky edil saýlawdaky nemedişi, ýaly millet üçin däl, ýurt daşyndaky synçylar üçin gerek bu zat diýe. Halky geçdi, halky nämesin edip bermeli ýa, halk elimiziň aşagyna diýerdi. Soň ine şular ýalaky adamlar ýanky 94-nji ýyldaky Sapara ykdysady reformany geçirip biljek, edip duran adamlary ýok edip ýerine şular ýalaky demokratlar gelýär. Sapara ondan soňra halk nädip baý bolmaly? Nädip ösmeli? Ya da halk özünü nädip gorap bilmeli? Şeýle şular aýdy oturdy, kanun, konstitusiýada işlemejek diýip aýtýardy, ýanky sözleriň esasında. Halk üçin hiç zat diýe etmeýär diýip aýdýar. Demek, şu döwürde Türkmenistanda yeterli derecede yani hukuk hakimiyetler, hukuk reformasını geçirmeli. O bir nesil yetişip gelen bir nesil vardı. O şu bir klimaga diyen atabına takılan şolong bir nesili vardı. Yaş oğlanlar da köpsü. O doktor sıkısını koran haydi nemesi haydi ödlerim dillerin neme orsun ağzına da
toğun uğrap bilecek derecede yetişen oğlanlarımız var. Yani hukuk reformasını doğru geçirip bilecek derecededirler. Ödürüm katkı rahmetinde yönüm önüde değil. Yani ıklıyım 27 yaşında yani Adalet Ministrliğinin en ulu lafkatı vardır. Yani, bravo diyeyim ne ben şöyle oraya da. Son başlığı da 27 yaşında. Batı yaş oluyor sapara. Hem yaş, hem dehinli, hem aktif. Bu giden yemedi. Nesil olur. Buram del. Yaka bir orta. Tütlük nemerak oğlun yönü kendiler bulur. Mecliyetin içinde de adına da giyilenler vardı. Bunlar ödem 89. yıldan beri bunlar katı aktiftiler. O 89. yılla yani iklim kaylağı katnaşıyor. O karşıda şeyi Kamsamoğlu'nun birinci sekreteri Habib Durduyev. O 89. yıl. Şonu yenge. Ola arkasında devlet dur. Yani hükümetin ehli resursları devlet demesi. Onun iyice 7-8'dir akşamara Taylor'dan sonra yani çıkan 3. sekreter vardı. Atayeva diye bir ayal adamdı. Şu yanına bir tane adam alıp geldi. Öyle geldiler. Değil mi? Bir de yani Taylor geçirenler dışarıda tapçanın içinde o çay şu atıyordular. İçinde ortam kan, demetem kan, Kamsamoğlu'nun işgallerim var. Onun yani o gelin kalkın bilen gürleşiyor. O bağışağı yengdiniz. O yöneticiden ulu kayış, yaşlıların kayış hediye. O şu Habib o yengmete bolonok. Olmasa yani partiyamız ne gelişik ne tip o. Kalkın ne değilsin. Yenglerin boyun kalyan ortamı boluyor değil. Aliyat değil. Şolor yalak yaş oğlunlar doğrular. Yani 92. yıllar iki sözlüm bilen o şulon yani prezident Taylan Adamsa'nın Niyadıf'ın o kanun oyuncu prezident olup bilmeyeceğini yani gidecek yani iki detir sahiban üstün birim değil. O da jurnalına vardır. Onun ertesi yine bir tapar Taylan etme mecburiyetini alıyorlar da onu da diye yani konstitusyon günü yani primovo действие diye zakon primovo действие diye yani günü tesiri ediyen bir kanundur. Konstitusyoda hiçbir yerinde o bir yıldan sonra Taylan etmeliyle yeri yok diye de. Çünkü Taylan yanlış oldu. Yanlışlığın boyun almalı. Yani onun yerine Yamaşkan yok bu orada bu iklim değil o onun ulti benden ulti bir ne onun bir kriter bile neydi ne mi onun işinden ayrılmalı oluyorlar işinden ayrılıyorlar toplum ikinci o gidip onun kuruluşu etmiyor da Şonu yadanı çünkü işinden ayırıyor da. o yadani aydani o bu yanlış olsaydı diyorlar da bunlar yani yürüyor ne yapıyor o ile çıkıp kıyırıp demetçek olmuyor noktalar yani profesyonel adamın ait işlemesi var. Bir soru diye. Parlament tip
jurnalist vardı. Ne Türkmen'in içinde yeketek jurnalisttir şu. Orsilli Muhammed adı yanlış bazı Muhammed Durman kıymağada öyle Türkeş bölümünden beri. Ana şolor ne oncuk musayif bilen in gorkan nemeleri şolor yalağadılar. O yönü şu vakt Sovet Soyuzu bir sosyalizm bilen komünizm nämedigini şu vakt nesil bilen o keni o bu doğru hem gülkünç hem ayıp hem yani bilim sistemasının ne derece yetirenlerinin tuğutnaması da bir kaptanını. Şimdi sosyalizm çökün olsa bazı iktidar geçmeli. Türkmenistan'da 30 yıllar bazı iktidar vardı. Her bir gündeme çıkan zatlar. Bunlar şu köyünde sistemani taklat göründürler. Şu adı için. Onun tuğutnaması ne? Devlet magazinler deyip eşleyen misin? Hayok diye. Devlet bağdaları var, Patriot Soyuz var, Ministerso var deyip göründürler. Sonra bağdaları var, afklatlar var deyip göründürler. Edaralar, ahli nemeler. Şu ağırlığıdır. Yöne 92. yıl, ben size aydıp vereyim. 92-93. yıl. Ne Patriot Soyuz'da, ne Mintorp'da, bazı zatları kalmanını hem bece tozat getirdim. O bazıları ben ödüm. Aylanıp yani halnadardan 4-5 sanak yani ulu bazı nemelerini özümüze ısklar etmek için arenda aldık. Giden tövden nemeleri açılandır yerlerine. O çağrı yok deyip, o durdukar deyip, bunu topar tüccarlarımız var. Böyle dörüyen nemeler. O yani devlet tövden nemeti şu atları yani yok diye yalan derecede. 8-9 tane tüccari nemeler vardı. Onun gerek yoktu. O ailenin dolanıp ne edip onu iyiliğine getirdiler. Yani o dönemde o bizden Tongur'un atlar. Yani şu tövdülerle şu adam var. Yurdum şolun eline verdiler. Oncuk bu sahiplerinin targaçların eline verdiler de yurdu. 94. yılda yani devlet ağdarışı yalak bir yağday oldu da. Yurdu oncuk bu sahiplere onun targaçlara verdiler. Reformu diyen sözü eşten ne aldınız? Taşında da eşten ne aldınız? İçinde de eşten ne aldınız? Näme bilemiz oktuk da şu zatın. Bazı iktidar var adı. Bir yerde yetmişeden yerlerinde ya da mekteplerde, üniversitelerde okudulan yerim yoktu. Reforma ne edecek? Bilmeyen zaten. Onun kanunu uğradılanlardır. Hakkının neyemediğini bildirdiğinlerdir. Yani Konstitusya'da yani primo değiştiriyette Konstitusya'da bu yazılan zatlar vardır. Şol insanın konstitusyon haklarıdır. Yani çağın bilim alma hakkı var olsa onu partiye girip bilmiyor. Düştüm. Bizde ne diyorlar? Çağlar partiye girip göründü. O demek o konstitusyon yok demektir. Siyahat etme. Konstitusyon hakkın vardır. Son hiçbir yerinden alıp bilmeli değerdir konstitusyon var olsa, işleyen olsa. Yani boklu milliyse seni samolyottan düşürüp götüge de kokku veriyor. Böyle pokulur. Ondan ağaçlarını doğru koyun. Şu yayınına pagon alıp yani halkın karşısına çıkan adamlar hem de cinayetkardır. Ve halkın konstitusyon hakkı vardır. Her kim. Şunu bir adamın çalacak demetmeli hakkı, hukuku yok. O şunu bilmeyen milite ya da yani paran işi tam orijinal
Vaadını näme diýmeli? Hayvan. Nadan. Ýekin haka ol. O hak senem meren o. Onu hak tuttu veriyor. Sen kim? Şunu aýdýan türkmen ýok, sebäbi öwreden okur. Bu ýerine partydyr ýa. O bunam bizim akıllı adamlarımızı görmedik süren oluyor. Bu da bir aklın yani yere uğran yeri de imtihanın biten yer değil ya da. O siz çağılanı parti yapıyor. Ne de görmedik bunu yani. 70% milletin çağı bilimde parti yapıyor. Sizden bunu görmedik süren oluyor. Size imtihan diýmäli dilim var o. O men apartmaner men plany. Şonu görmeýän adam bolsa sen adam däl ol. Beýlek bu. Plan da at bolma. Beýle de dursun. Ne Türkmenistanyň içinde sizin 70% milletiňiziň çağaty parti ýetýär. Bilim almak yer. Siz şu zatları görmän akıllı adam bolsun. Ya bilimli adam bolursun. Ya paýgatly adam bolup bilersiň. Ya iýliň ýaşulsy bolup bilersiň. Bir hayvan ýerlerdi. Kodatlary görmeýän bolsaňyz, haýwanyň ütküçi hiç ýeriňde ýokdur. O siz kim bolsaňyz boluver. Onu men aýdýan. Milletiň 70% diýmek bir milletin hemmet diýmekdir. Köküňe näme palturýar. Onu görmedik tren. Kaptan birim aýdymlaýyp bermeliler. Näme diýdim? Garyplyk. Bir berler şu taýdym elýän. O sapara ýene bir ýerler atışmana ýa ýene bir zat etmäne gitýär-de ýa-da başga ýurdun prezidentleri gelýär, ýene bir zatlar gelýär bolyn. Şol universitetdäki talyplary elleri güllü uly ýoluň uğrunda hatara goýýarlar da o eger kanun işleýän bolanlygynda ýanky universitetler bilen o prezidentiň bir ýere gidip gelmesiniň arasynda hiç şeýle bir baglanyş ýokdur. Prezidentler hökümet gider geler. Talyplar ne şular näme şo taýda öňünden çykyp bular işleri ýokmu ýa-da başga etmäne iş mi ýok ýa-da okuw mu ýok okumany bütün günlerini çäre bu çärede şu ýerdäki siýalyk däl ýa-ni başlamadyndan onu şunun öňünden başlaýar diýdi. Ýaşullar maslahatyna neme dip baralyň ýaşullar maslahady onu şunun öňünden ýaşullary üýşürýän ekenler toplap soňra her gün ekidip şol köşkün içinde repetisiýa geçirýärler diýdi. Ýaşullar halkyň wekili sapara. Olar bir öz teklibi bilen gelen bolmaly. Aslında eger hakykatdan maslahata gelen bolsa her kimiň edine pikiri bolmaly, teklibi bolmaly. Bular repetisiýa mätäşde, repetisiýa şow etmek üçin gelmeler. Maslahat etmek üçin gelýärler, bir karar almak üçin. Bularyň görkezýän atlar sapara. Onu şunun öňünden taýýarlap edil bir sahna çykjak film çekilýän ýaly edip repetisiýa geçirip oturdup el çarpmaly, aýdym aýtmaly, kim baýdak götermeli, kim kağız çıkarmaly, kim näme diýmeli, haýsy minutda nähilleki hereket etmeli, ýetirýär bu adamlar pikir aýtmana gelmedi diýmek bolýar ýöne. Şulary öňe tutup, ýanky halkyň garşysyna kararlar alınýar bu taýda. Ine biz halk bunu üns vermedik bolýarlarda. Ay ýaşullyk maslahatydyr da geçer gider bize näme diýär. O beýleden. Ine ýanky Murat Garry ýaşullar maslahatynyň birinji orunbasary. Indi biz diýärsa ýaşullar maslahatydyr ýa el çarparlar geçer gider üns verme. Bolýar. Murat Garryň aýdýan sözü näme? Ben niye saylaw geçirmäne gerek ýok diýär. Sen niye halky hiç zat diýär. Halk diýär näme de ýok diýär. Biz goýjak hak sen niye prezident edip ýöne diýär daşary ýurtlar seredip durgaly niye şoň üçin etdiýalaky
yerine yetirel taýlaw geçdiýala ederli şey diýem 98 götürmüm, 99 götürmüm, ses halla diýem. Prezidentligi goýýarlar. Ine ýaşlylar maslahatyny edýän işi. Ýani sen muňa seretmäniň bilen seniň meselelerin ortadan aýrylany. O taýda biziň çağalarymyz, biziň gelejegimiz üçin, şuunumuz üçin karar alýar. Don bitýärler. Ýani şo ýaşlylaryň üstü bilen. Demek bu yengeri yeniş halkın azam edilýär. Yani Şulan donlarla sen şeyle bolmaly. hemme götünek pampesine seni soy. Hakikaten şeyledir. Hem lüstrasiya gerek değil ya da. Ne lüstrasiya edildi. Şu matlakat ne şey geçti, 30 yıl geçti şeyler. Ha. Kurunan adamlar hem de cez çıktı içidir bu da. Dağlı kurma için binani o harcanan pullar onun şu merepiyatiyen geçirme de o bu zat değil. Onlar şunu diýerdi sapara. Halkın hatabına. Ne şulara hem mecedini töletmeli. Bu materyal tarafı. Hem mecedini paylap vermeli. O käbirine köpürek düşür. Käbirine neme. Bu bir ikinci bu halkı onu anlamak için edilýär. Bu halkı erkenmekde o edilýän zatlar bu şu derecede halkı erkenmen bolur. Gödüňe getirgenim. Bunun ağrı namaty o bir mektebi de adam ýok bolmaly. Bir milleti şey dip ağlap 30 ýyllap ağlap getip bolur. Ödem şu milletin hatabyna. Näçe bir elementar zady demedin. Şu taýda oturan ýaşurlar. Şunun adyny, familiýasyny, kärini, hünerini bilýän adam barmyş. Ve şu oturan adamdan ýokdur. Ha, bular bir ýa döwlet guruluşy ýalak. Halka sunulýar da. O guruluş bolsa, döwlet guruluşy bolsa, ýa-da iň ýokary guruluşlar biri bolsa, o buňa näýlik düzgün bilen şular seçilýär. Bular haýsy meseleler bilen meşgul bolmaly, bular borçlary näme, hukuklary näme, haklary näme, atlary kim? Hem de zat anonim bu. Ýalanyň bir ýöne möňösem derler. Bularda bir hiç mektep ýok da. Ne oňçuk musaifler tipi o şarikipler diýär. Ne türkmen şarikiplerdir oňçuk musaifler. Bu adyna o türkmen komünitlerin diýip biler. O türkmen komünitler şeyle ya komünist demokratlar diýdiňimiz. Bu ne oňçuk musaif Demokratik Partiýanyň birinji sekretardyr. Türkmen daşynaky demokratlaryň birine oňçuk musaifyň edil nemesi ýaly kardeşlerdir. Owa. Aýtýan sözlerim oňçuk Musanyň sözlerini aýtýarlar-da. O bularym kändir o sebäbi şu reformalar amala aşan bolsalar, şonu düzürmedik bolsalar. Şular çöreksiz galýarlar. O şular ýok etmesek biz ýok etýän diýerleriň bir sebäbi şolardyr. Bazar iqtisadiýatyna geçildi. O taýda ýem konkurensiýa başlaýardy. Ben bir zady o bätleşip gazanyp ýýmeliler. O yalan sözler çöreğip bolany. O yalan sözler çöreği ýylýän bolsa türkmen aşa düşmeli o. Owa. Ne şulun ne zalyň içinde oturan adamlar bardy. Şulun biriň eline käri ýokdur. Ne men size şunu garanti bereyim. Ýeke biriň eline. Iň başynda oturandan başlap. Yani ýaryň eline näme güler bardyr diýär. Hiç bar. O eline yüzlep formula ýasap emedip berýärdik. Hatap ýa halkyň çykyş ederýärler. Okap bilen ok taşony. Bulun hem bez boğazcuk bu taýplar.
reforman näme on gerekligine bilenlerdir. Şolong dilinden hey iqtisadi reform etmeli, tiyatr reform etmeli, ya hukuk reforması bolmaly, o öňkü gitti, yerine bir zat bolmaly diýen yerler barmy şolong? Yok, reformana hiç diýmediler ama diýen yerler ýok, diýmediler ama on başga da atlanan gurrun eden oklar tapara diňe alkış bilen gutlugyň gurrun bar. Biziň 30 ýyldan bäri, men özüm 40 ýaşymda tapara, 30 şu döwür başlanandan bäri, ýadypdan şuň döwürne çenli ekranda bir mani aljak, öwretjek, bir zatlar öwredýän, düşündirýän bir gepleşik görülmedi. Hiç şeýle. Diňe alkış ine şu görülýän zatlar 30 ýyllar. Ýanky ýaşlylar bar tapara, şolar halk vekili bolsa ine şu wagt biz ikimiz nemede otursa ekranyň başynda. Şu ýaşlylaryň her biriniň öz başdak bir ýa-da 2 tane 3 tane ýaşly bolup Türkmenistanyň meselelerini aýdyşyp oturan videolary bolmaly, çykyşlary bolmaly. Türkiýe bular tapara, gatykän. Bular bir zatlar etmeli, gurrunlaryny ýöne eşdemidok biz, göremidok bulary. Plany ýaşulyň bilen şuň nemeti janly ýaýyny barmyşynda at diýilýän gurrun eşdemok men. Adynan bilen näldin şolong? Bilemidok. Şu ýaşuly näme üçin çykyş eden ok kaptanlaky aksakaly bilen, eginleşi bilen aýdyp beren oklar. Biz çykýa-da ekrana. Biz bolmasa halk vekili däl, millet vekilim däl, ýöne şeýle çykdyk. Balaryň millet vekili atlary bar, ýanky çykmana da haklary bar. Geplek bilmäni. Bilen bitenleri el çarpmak, bilen alkyş okumak başga hiç bir zat ýok. Türkmenistanyň egerde daşary ýurtdan bir başga ýurdun, meselem Ýewropa, onuň bunuň watandaşlary baryp şuňa synnasa, ilkinji diýjek zady şu, bularyň başga işi ýokmuka diýjek. Diňe alkyş, çapak. Bunça millet öbe. Soňam biz näme üçin gariplaşdyk diýilýär. Sen gariplaşmamydyň nemesi şu zatda. O diýip sebäpleri şular. Ne görüp otursaňyz, ol biri onu biz her türlü zat diýerler. Biz şolong ýa klas we wrak diýilýär. Sırp düşmany. Bir zat owurlapdyr diýerler, owurlamady golda öldüripdir diýerler. Ýa-da ýene bir zat diýerler, onu ýöne biz düşman bolmaly. Biz bulong sınıf düşmany. Klas we wrak diýerler. O klas we wrak bolanyny ýöň ýanky baýlara o sınıf düşmanlyk ýok etdiler da baýlara. Allah. Burjuw diýerler, o baý kulak näme diýip o kırıp gören adamlar bar. Şolong klas ne ýerýär, şolong özüň göwnünde. O bir ýerbe de kenip, o okey, biz o tapşyryň işiňizi diýdik, tapşyrdyk. Yani 30 ýyl eşitdi, biz etdiňiz bolmaýar. Erbet adamlara aýrly diýäň. Erbet adamyň ýoluňdan aýrly. Ana alyň aly meýdany ne? 30 ýyl o. Näme gudratyňyz bolsa görkedim bilen tezini çykarmanam oturduk köp wagtlar. O beýle dur ýalan o. Böyle daşından ya Türkmeni inni seyredip gatır neme utançdygyny inni gidläbem ýörenokdur aýdýarlar. O bir millet üçin, o bir milleti siziň özüňiz näme bolaňyzda da bir önemliler, bir milletin bir asyrlar boýy çençe bilen nemeden ýöne terpik göberdiler da. Ýunýalar edip. Başa tarihçiler elde şeyle oluyor. O ne? Niýazyw sapara özüniň şol gowun emesinde bu glastyna almak üçin ýanky sultan bolmak üçin şu milleti edibilenni etdi de ýöne ölüp gitdi. Şonuň getiren ziýanlary häzirem
Yaşap otuyor, millet çekip otuyor. Indi Berdimuhamedovlar geldi. Berdimuhamedovlar ondan beter. Halkı ne şu görýän musur ýagdaýyna getirýärdi. Bularym ölüp gider sapara. Ýöne bularyň gam eden ziýanlary ýene de biziň çagalarymyz çekmeli. Ýene de onlar şeýle. O entam çekip böyle bundan arayam çeker. Son çekler nämediginem bu wagt gödüňünü getirer ýalagam derler. O ýöne olýan wagtlar gaty aýlygaç hemen ýigrenç ýöne mönüde däl ýanky neňe demem borçlaryny nemem götüren nokta. Yani ıntarlık nemem. Hiç eger şulon yani o burada gözüme gelenine yem bir türlük katı yeme olyan, hapa olyan neyin. Adıma bir elbette atlar gelenini duyman alayan katı neciz. Beyle nemani o bunun şuları Türkmenine doğurdum kanım değildir diye der. Bunlar da hiç mehtep o adamda mehtep bu da. Bu yöne ahlakı da yöne ayak aşağını demedi. Samimi bir adam duşanok da yanlışmam duşanok. Yani onunla dinet gelen nafsul onu ne şeyler. Bir bulon ne bayının ne nimetinin bir hiçbir nimeti yok. Sonunun ne şu adı koyulmadık sultanlık da yani devlet bolonno o devlet ile natbulu kandat bolada. O bir prezident yarım prezident adamini doğudan bolonno o karnını oyurup bayem edip biliyede gözüne çendi. Okuduğunu çendi. O boluğun böyle. Şunu çocuğa demedi. Doğumunun birini kırıp ödediler kırıyandırlar. Bunlar bizden korkuyorlar. Yani biz bunlar için bir hoplu zat değil. Onun aydayın. Yani şuları yok edeceğim, öldüreceğim. Yani bayılın üstüne çökeceğim. Yani kaptanın akıllardır. Ödeyen akıllar. Zaten bu en kolaylardır. Yani şu tribunanın yanına akılları korku diyedin zaten. Yani. Awa. 3-4 adam var. Şotaydı. Şolun hem de birini öldürüp şotayıp varan adamlar. Yani şu arkalarına adamlara teredin. Hem de birini yok edip vardılar şotayı. Awa Murat berdi sopyf var. Gitti. Onun arkasında öwedigi Lataýew var. Berdimuhamedov bilen Reşit Meretov dur. Sen birinizden korkun. Biz sizi yakacak diysem onu doğru adalete diren pekart yakamızda da. Özümden rıza edip pekart. Yakın bir yere yataya getirip pekarsın. O ýöne sapara bu gidişde halk uzağa gidip bilmez. Meniň öz nemetýänime pikirime görýän adam şol sebäbi şuňky ýagdaý gaty agyr bir neme geldiler-de şu an. Yeniş biz bunu beyle olacagyny yani işten aýyrdylar. 3-4 aýdan soň gün ýüzlerini aýtdyk. Ondan halk görmese inanmayan ekenne. Biz şoňa düşündük. Halk bunu görüp öwrenmerkende. Görün ine yaşap öwrentimiz. Tek bu aňarty bundan berbet. Ebebi yani çüren nemen düzeltmesem onu çürek gidip barýar. O taýyta ýüzü ýanky garnyny oýup aşa düşüp çökmedi. Iqtisadiyeti çöküp siyaseti çöktü. Onu dikeltmeyen yani şu duruşunu taklap
şuňda sen ýaşap bölürde şoň bilen. Şonda barolu detdiler bulun har nemeti bilýän zaty da. Bilýän zaty şol köne sistema taklamak şo taýdan çörek ip bolýar da bir 5-10 adama. Galandy näme bolsa o galandy bilen işimiz ýok diýdi. Bu yalan söýdüler. Birek demedim. Ne? Aýdym aýtmaňyz dowam edin. Çapak sarmaňyz dowam edin. Sovet Soýuzynyňky nämäni ýagdaý şol öz dillerine geçirip hemem egneşiklerini, dağıtlarını Ýükledik. Birleşdirmäli kömek edenler var. Şunu ýa telpek edildiler. Ýa o kädine takal öwür doň edirdiler. Onam hemme jehdi halkyň hadabyna. O gynançly ýeri şo taýdyr. Ýene de öz hadaplaryny edýän boldylar. O cehennem dilde o bolýar. Hemmesi halkyň salgydynyň hadabyna. Şu partiýa çağajyklar var. Şolaryň hadabyna şu. Halky ağlamak üçin edýärler-de. Halkyň hasabyna. O ne bu ýaşullardan ýa-da şuňa kim şo döwürler 30 ýylyň döwagynda kim gatnaşan bolsa hemmetiniň hasabyny soramalylar. Yüzleşme Hakyatyndan yani ýeňiş lüstraty diýsen öýde opýandyr şol. O hiç bire magdat bilýänler, şonu dogry ýa ýalňyş diýip bilýänlerdir. Lüstrasiýa diýsen eneleri ulýandyrlar. Sebäbi ýa-ni kökleriniň nirden gelýänlerini bilýärler. İçine daşynlar. O ben apartmaner o ýene adamlaryň siýasy reforma etmeli, iqtisady reforma barada dil ýaran ýerini men eşde bok. 30 yıl men şular iki tarafından dinlek gelýänler. Şunu çendem ýokdur. Siýasy reform etmeli ya da iqtisady reform etmeli. Ya hukuk reformalar bolmaly. O ya da lüstrasiýa etmeli diýen adam ýokdur. Diýmek, şonu diýmeýän bolsalar düşman adamlardır. Onu gata açyk demedip bilýär. Şonsuz bolan nokta. Şonsuz hiç, yani ilk şu meseleleri çözmediler. Şu meseleleri çözüp, ondan yurdu dikeldip buraya da. Başkaça dikeldi mi bunu? Hiç tadı edip bunu. Dikeldip buraya orada dikelirdi. Şunu etmeyen, ne çapak çalışmıyorsunuz da. Yani bunu. Neme var da sapara, bir halk yurttaşı bilen arası yapık. Yani maglumat alıp bilen ok hiç yerden. Inni şu var Türkmenistan'da neme başlattır? İyimit kıtçılığı başlattır da. Başlar. Tamam, indi nämeden görýärler, ne şu zat bar. Maglumaty hiç yerden alıp bilen oklar ýönüne İran bilen öňkü ýanky Türkmenistanyň özüne yeterlik önümi önen ok, iýmit. İrandan gelýär, köp bölegi. İran bilen araçak şol uruş bolýar neme sebäpli ýapylypdyr da şu wagt. Soň iýmitler, ýağlar, etler, zatlar neme gymmatlap galyp başlapdyr. Özünde önümçüligi ýok, ýanky bir bölegi Russiýadan gelýändir, bir bölegi İrandan gelýär. Hatta bir de şu neme zatlarym gelýär, İrandan renk ýene zatlarym gelýär-de, känzat gelýär. Görmen bir zat öndürjek bolmaly, onu eden oklar. Aýdym o boya çykaryp bolýanlardyr. Ýa-da et öndürip bolan ok aýdym gören adam. Aýdym aýdylýandyr bolun, o ýa-ni önüme öndürýändir, aýdym aýdýanlar, käte bolun ýöne beýle o Türkmeniň tipinde derler beýle. Demek ýemiş toğra ýer bar bolamaz biz o bulary. Sonra ne bar ştaýda watan söýgüsü diýip bir illeşme ýatypdyr şu wagt
Yine emeli ýagdaýda ýağ we towuk gıtçylığını döretdiler diye. Halky panika salýarlar, gıtçylyk boljak diýip diýen. Halkam ylgak gidip magazinlaryň öňünde nowata durýarlar. 21-nji asyryň hakykaty ineside diýär. Onu yani panika salacak bolup eden oklar Yok da tawa. bir yurtda öğrenmeyen orada ol öğrenenlerdir. Onda bir yerden gelyen orada o gelyen yerini yapsan o gelmetini koyuyor. O bu da atla bu elementar atlardır. O Türkmenistan'da öğrenimçilik bolması mümkün değil. Sebebi kanun yok. Kanunun yok yerinde öğrenimçilik bolyanlardır. O öğrenimçiliği canlandırmak için ilk kanunun dikelmelidir. O kanunun dikelmesi için ilk konstitusyon dikelmelidir. Bunun hem beceri birini bağlı atlardır. O siz aydım aydanınızı bilen, çapak çalanınızı bilen, tans edeninizi bilen, o go eden olmanız mümkün oluyor. Yani çörek öndürün. Türkmenistan'da hiç önümçülük olması mümkün değildir. Bu zor bilen tayan aslından ya başka bir şertlerde büyük göçük şert öğretip o küçücük bir zatlar öğreyen bolup biler olun o da hiç tadında yaramıyor. Yani bu hem beceri sonu betbakçılıktır böyle ağır betbakçılıktır. Yönüm önünde de derler. Siz o kırlayan halkın, o kezellen öleyen halkın tanrım bilen yok. O bileceğim bolon yok. O ağzın doktor havarı yok. O bilmeden şeyler hak olur. Gül cagaz verip ne şu cagaz tamsa karşılarsınız. Uğradorsunuz. Yine karşılarsınız. Yani ahlak demesinin hem yani çüren yeri ne şu adamlar ahlakı, Türkmenin ahlakını çüreden adamlar şular. Bu ahlak sizin kanununuzdan belirli adamlardan has ağır zattır. Bu ahlak gitenden kanun adam işleyenim değildir. Hiç tadı işleyenler. Çünkü medeni kodluğumuz yani destur, tertip nemelerden yok olup gidiyendir. Bu ahlak yok ediyordu. Hem de çürü diyor. Ne şu çürüden adamlar şular ne şu çapakçal nemet duran adamlar. Men şolaryň şu çapak çalmasyny çözüp bilmedim tapara. Her sapar bir zatlar düşünjek bolýan näme many aňlatýar bu çapak. Hiç çözüp bilmedim. Uzak wagtlardan öýdüm, ýany bile bile çalýar çapagam. Öde bir çapak çallar. Yani bu debiliydim bir teatralak bir zat yani anı üşü yerine adamla edip bilecek adam değil. Dedi bir Huday uğraptır şuradan o da o zıntır yani kütübe zıntırlar da dedi. Demirgalık bu udlak yani beri yanında. Ulaşıp bilinmeyecek yerine diýäňmi şolaryň akly nemesini. Fikir düşüncelerini. Ay utanç katı utanç bularda utançum yok. Ayarlı erkeğinde utancım almandır. Hiç adam almandır. Yani tüyürüm kaldırdım diyemem olacak. Şulardan öğrenen adamlara idil adam olmayacak. Yani bunların özleri de sapara, öz avraylarını özleri gaçıran özleri däme bolsa şo bolsunlar ýöne. Bunun bir ucu halka diýerde ýanky şol Türkmenistanyň içinde, şo serhedin içerisinde ýaşaýan halka gelip ýetýärdi. Ýanky şolaryň awraýsyzlyklary, mertebesizlikleri hemme zady maskaralyklaryna çenli sebäbi olaryň hemmejesi Türkmenistanyň yüzü diýip orta çykýarlarda. Ene biz Türkmenistanyň yüzü diýip çykýarlar. Ýöne şey diýip durmalary bütün bundan soňky geljek adamlaryň
nesillerin hem awraýyny gaçyrýarlar. Bütün bir nesillerin, ýa-ni ne aýtýarlar, şularyň şu günkü eden zyýanlary, bular ölüp gider, ýöne ölüp gidenden soňra ýene de bu halk onur şaýyllap nemesin bedenini nemetmeli bolýarlar. Nerede? Ayrılamak da. Bu tarifler yok yani karrifam yok. Şolong levereleri var. O şolong demelerde sen neyle gözüne seyretýän ne özüň seyretip gören. Hatta bir ýigrenji bir nemeler getiripdirler. Ideologiýalar bar eken ýöne şol gynandyrýan zady ýanky 94-nji ýyldaky alynan neme kararlary da şolaryň. Şol 94-nji ýyldaky 2 sanaky seçim bar diýipdiňiz Sapara. O bunu men köp ýyllap düşünjek bolup kän nemetdim. O men bir küçücük bir wedipe. Berdiňde de o wedipe ýapyşyp götürürmadym der. O bu beýle düşman göz bilen näme üçin deme diýerler diýip deme diýerler. Bolup ýönüp şol ýanky akbatsaň ýerini berjek bolluň diýen ýalagyrak neme gelýär kelleme. Akbaşlar yerini mutpaýlap görüpsiňiz. O şeyler bulan sırt düşman keninde. O yekemenler biz başkalarımızı bilen onun töwerek taşımızdaky işleşýän ýoldaşlarymyza çenni. Hakyky sırt düşmany. Owuny Sapara size soraw bar. Soraw Sapara Orta Aziýanyň diktatorlary Türkmenistana näme üçin ýygnançdylar diýär. Ýanky dünkü nemeler gelle, prezidentler gelle de, dünkü Orta Aziýany Russiýa. O eýleri bir bahana bilen gelmeli. Şutaýyk ýanky İran bilen gurulşmaly da. Putin. O şoňa bahana edip o ýanky matym boly näme diýip o demetişleri. Onuň Orta Aziýanyň diktatorlaryny ýygnatdyýa bolyn şular men daşymda, men golatdymda diýme nemetini o dünýä görkezýär. Biz aýdyp oturýarsak Türkmenistan o hiç ýerde garaşsyz bolan ýeri ýok. 3-4 ýyl o ämeti ýemlik bolýançalar neme boldy. O şondan soň hem beceri ýa orta baglandyr. Ýene de bir sapar gaýtalar. Eger Orta Aziýa jemgyýetlerinde ýa döwletlerinde diýip aýdaýyn. Birinji taryhy bilen ýüzleşme, o siýasy reforma, iqtisadi reforma, hukuk reforma, şolong gündemine däw bolsa, ýurtlary ortaň elindedir. Ortaň gurjagdyr. O bunun başka düşünürşi ýokdur. Bu Türkmenistanda da değişdiler, Kazakstanda da değişdiler, Özbekistan'da da değişdiler. Azerbaycan'da hem becetede değişdiler. Yani tarih bilen yüzleşen bolsalar. O lüstrasiýa diýilýär. O siyasi reforma barada gurrun gidiýän bolsa. Käbirleri edip bilýän bolsalar. Ýeki gurrun däl bu netijeden bolmaly. Onuň ýa bazar taýat barada reformalar, iqtisadi reforma diýilýär. Torur barada gün tertibinde gündem naşa. Şu wagtky çapak çalyşlary ýalak, şu meseleleri absurda edilýän ýagdaýda bular araşsyz boljak bolýar ýa bolly diýip bolýandyr. Şonu yetmeseler ýurduňyz düşmanyň elindedir. Şonu bir ýeriňizde ýazyp alın. Sebäbi şu zatlar bolmazdan siz hiç döwletiň gurup bilen. Gurup bilmeýän bolsaňyz öň kakymy bilen akýa diýmekdir. Öň kakymym ben
ortaya bir kolonyası. Orta Asya'nın hemmesinin fırnalaktır. O kolonyanın simbollarına için hemme zati mevcuttur. Oturundur, şu adam. Ağzını tutup bilenlersin. Delin rağını ayırıp bileğiniz ya da kuşkuda haç vardır. 100. da parayı diyenler. Çok haçı orsun tim vurdular. Çok terhedinin, in yoğuşunu terhedinin nemesidir. İn sonku noktadı deyip koyalım. İn sonku noktadır. Yemet bileğiniz. Şu bağ deyip bir bileğiniz mi? Neyle karıştırıyor? Sizin konstitüsyanız yok. Kağıtta var. Yönü yok. Çok olmasa sizin kanunuz olan yok. Çoğu düşünüyorsunuz. Hukuk diyen emeler vardır. Biz hukukçu da diyen. Türkmenistan'da birinciden jurnalist yoktur, ikinciden hukukçu yoktur. Bağ olan orada sizi eşiterdin. Yok bağ değil, eşitlerdik. Mıklıyım ve eşitlerdik. Tağan ve eşitlerdik. Tağan oldu, hallifi. O yenileri eşitlerdik. Ödlerim aydiyediler. Bir tödler bilen aydiyediler ödlerim. Yani hiç kimden tanıyan nedir olur? Yani aydın tödleri ediliyor onu. Onluğu var uğrayandı. O gecede yatıp bilenlerdir şöyle. Bir tödlüm için. Adını tut bilenlerden yoktu şöyle. Yani bunlar tıp düşmanı, korkandırlar. Ölür yalıp korkandır. Çünkü yok ettiler. Ölür yalık adamın 50 minden uğranı yok ettiler. Siz ıntaptı dinamız Türkmen, şöyle ağaçlarından tutup bilen yok. O siz yeni koğu yaşayacak oluyor. Çapak salın köpüre. Koğu yaşarsın. O şoların Aydın. Koğu yaşarsın. ölümüne çapak çalýarlar da, ýa-ni şol öldürülen adamlaryň ölümüne çapak çalýan ýaly bolýardy. Neme Aýjahan bulut sorapdyr. Tutuş milleti çärelere sürmek hem Sowet döwründe bugünkü ýalymydy saparaga diýär. Sowet döwründe barmy diýär, ýa-ni şuňky ýaly çäreler çapak çalmak gene. Subotnikleri bolýardy. O yani edil bulur ýalak gözden çykýş däldi. Yani çapak çalma tiyerlerde o baryan nemelerinde şoňa meňdeşirek. Yani onun bir nemeti vardı. Etiketi vardı. Bulurda hiç tat yoktu. Onun in olmanlı şu çapak çalyanın ağatları verildi. Kimdigi o näde taýlan şey nemeti bir özüne layık diyen bir layıklığı yok bolýany. Düzgünü vardı. Bulun kimdiginden bilen o var. Bir topar sakallı nemeli adamlar oturuyor. Näde partyrlar otay. O bulora da ýa. O köpüsi göwnäýän däw bolmagy mümkin bolýany. O bulora da matkarasy. Näçindir? Ýerleri vardır elbette. O bir ýeriň oğlum işleýär şoň gelýän ýendir. Yine biri ağırlanım baryan diyendir. Biri mecbur diyendir. Yani bu da hiç biri bunun günahlar bulunuk, yemeden ok, çöder ok da yapan ok üstüne. Utanç, katı utanç. Yönemen utancım derler. Şunun yani takkalı olanı bilenen yaşları menden ullar köpsünün. O da yönü. Hawa Watan söýgüsü ýene sorakdyr saparaga kadalar wadyň karandyndan akýan agaz suwuny
içeriýaly däl, gumakkar diýe filtr edilen o. Halky zäherlemek üçin edýärlerimkä, halk keselläp ölsün diýe. Ağız suwundan arasy su akan ok diýe gyzlarbadan krandyndan. Ya sesini çıkarman oktur. Olar netice olaryň hemmece. Hemmece netice. O. Kabul edin. Bärde bir illeşimi diýene soratdyr jep bardy. Sapara size sorag diýe Rus Ukraina uruşy hakynda bilgiňiz bar bolsa aýdyp berseňiz diýe uruş kaçan gutorarkan Russiýa ýeňiş bilen uruşy gutorar diýerler diýe. Onu wagt gorkolar. Sizin görüşiniz nähili diýer. Dedim, ýeňiş bilen gutorjaga o şonu men anladym ok. Ýöne Ors döwletiniň garjanydan anladym ok. Belki 10 ýyldan soň men memelen bir atla. O Ors dip döwletem bolmam kan ýa. İçinden nargar gördüm. Onu bir basıp alacak ya neme çek olup neme değil ortaydın içinde 23 tane devlet vardır. Her biri kan bilen basılı alınan yurtlar olur, milletler. Onların birun tarihleri bilen yüzleşirler. Hem kişi Türkmeniyalak çapak çalıp demet börün değerler o adamlar. O tarihi nemeti şuur oynayanlar kâti. Aydıp bileceklerdim şol men. Bärden sapara yardım etýän illeşlerimiz bar. Kulakdaýan illeşlerimiz olara da köp kisärde bereket. Bereket. Bu yankı sizin işinizdir, köpün işidir. Bu zatlar yeňişin ya tapara olup çözmeli meselelerden değerler. Halkın betbaççılığıdır. Bunu o halk olup çözmelidir. Şoň üçin biýliňizi kuşap bilýäniňiz kuşaň kömek edip bilýäniňiz el kömegi pul kömegi hem de kömekdir. Bu da atlan hem beceri özünden bolup duran adam derdir. O bizim dememiz dekmedimiz gaýramda ok on ýerinde pulon dilep beremdi ok gaýtan özümüz berýär. Peýamyzyň hatabyna mesulatlar ýöretip ýörüş. Öyle durmuş op size gerek. O taparaga gerek geldi. O taparaga demeti yam geçti. Doğru. Sizin çağıranıza gerek. Sizden bunu ya bir araylık samimiyetsizlikten mi nämeden edýänini bilem ok bolundy onu. O bir gowurulacak hareketler däldir. Tarihte son gaty utanılacak zatlardır bu zatlar. Şu zatlarım kâte fikriňizi, akylyňyzy aýlaň şu zatlar. Tonçtur. Milletin şu ýagdaýa düşmesi gaty tonçtur. Kimin goşandy watyr. Garada tomoşa çugurup demet börünlüğüm ödünü vura goşandy watyr. Tedin çıkarmany öğrenin kim şondalyktır. O bilip bilmediklerini bolma ondadır. Bu hemmece ahlaksızlığı ýerýändir. Millet gaty ahlaksız bizim milletimiz. Bunu boynumdan bak gerek. Tonçtur, ağırdır golü. Gaty ahlaksız. Betbaççılığından ahlaksızlıktandır. Başka zatdan nädir? Oňa ýapýaňyz ol ýok. Dedim, her biriň şahsy ahlaksızlığındandır. Bunu bilin. Bunu size minnalak biri aýtmasa. O spaçylyk edip, o size ýaşly etdim kendileri onu ýok. O sizi her biriň personalna gaty ahlaksız. Şu betbaççylykdan hem beden şondan başga zatdan nädir?
Tutat. Kıyınçy bolup oturmak hasam beter tonç. Häzirki ýagdaýda sapara bu halk üçin beýleki illeşler üçin ýa-ni kynçy bolmak, ýagny näme kynçy bolýar biz şu Bedbahtçylığını çekýän bilýär. bedbaatçylygymyda hawa kynçy bolýarsa, hatda neme de boldy sapara aýna şu wagt türkmenler daşary ýurtlarda işläp ýören bolsa, ne Türkiýede zatda Türk watandaşlarynyň şu wagtky bize synnaýşlar, garaýşlar we öňküleri ýaly derler. Bizi gaty neme edip bakýarlar. Äsgermeçilik şu Türkmenistandan türkmen diýip näçe gerek gaýtalap aýdýan ta bolyn. O Awganistandan mı diýädi ýene-de arasynda. Şolary bilen arkatarda görüp başladylar da bizi ýanky Awganistan bilen. Gaty utanç bir ýagdaýa getirdiler. Da olardan da maşakda tutarlar. Onda o da başlandı. Hawa Oğlum näme de orada bahanası var, uruş var, neme var. O sizde hiç adam yok. bizde uruş ýok, ýöne oň tersine de ullokal baýlygymyz barda, ýerasty baýlygymyz var ýöne şonu. Az sanyjy bir halk bolup. Neme Hem de hakynda orada bir edip vermeli. O şol oralak düşünce de o tindirilipdir de. Birleri edip vermeli. Ya yeni şey edip vermeli. ine 89-njy ýylda saparaga O kemine edip vermeli. Orada kemine de edip yor. Yani orada onun yani ele hadiyalar neme diýerler bularym tomoşa çorup oturýarlar. O sizde onun eludadan adam mı olur? Oňa da ne utançlary var, ne namatları neme diýer. Aytam çapak çalýanlara mı da? O bilen çapak çalýan nemeleri gaty kändir. Men öň milleti beýle neme göremokdum. Yani şu 20 noýabrda yani öň kelläňe gelmejek, yani pikirine getirmejek adamlarga o edilip yani koy tutup böyle. Yani şu oncuk bu taýplyň zatlaryň çykyşlary demeler var. Ben şunu ne abdagadan garaşamokdum da. O ne hile kritik demem bolsa da neme de bolsa. Hille diye. Awtkuly. O şimdi bunu ne birinci tapar dilime getirişim. Ha bulaydı diye. Bak. Sonra gerek şu diye. O kalanlarda ben demedim o. Başka da kent yani içi kulyalak hem bize de oncuk mutayipler eken ben onu yani bunu ilk koşuk bu kan yapıyorduk onu yok. Onu Awtkuly hem sapara şularyň özleriniň ýurtdaşyna uğradan nemelerinden biri bolmaly adamlaryndan ýani işli daşly Planda deme olunmuyor ben Abdülkulüfü üstünden geldim hiç adını tut demedik görümek olun 93. yılın sonları 94. yılın başları olmalı. O ben yani Abdülkulüf Bazarov tip odan pretpadı yani Bazarvan cügülerinden. Onun Muhammed Aymradov, Melik Çarif, onun Abdülkulüf 4 bolup gelirlerdi. Onu Abdülkulüf apartmaner olup gelmedi. Abdülkulüf men kabul etmedim. Birinci tapar görüşmedim. Yani personel şeyleri o doktor görüyorduk neme diýdik görün. Biznesmen olup geldi. Abdülkulüf 94. yıl. Ne apartmaner ne başka da attı. Türkmen fondunu açtık. Moskva'da.
ne tatacak, ne emedecek deyip şoloruyalak demeler bile verirlerdi. Yani getiren adamlarım ben bir hormat koyup tanap işleşip gören adamlarımız gözü durup durun haişlerini ne de çok bunun nokta. O edip buryan olsa ediliyor da. O şolları yomlar onun bir kağıda kol çekiştik. Öyle varandı ben o kağıdan korkudan. O da vurup pulu Şonu ortaya çıkarmalı separasyon abi. 2 milyon olurdan o ken o Abdülkul'a da ayttım. Ya sen közüm için demedi yani. Bir de gerekli haften dedi. İşimizi değerlememdi, değerliyordu. Ya şu adam sözümü yıkmayın. O edip bilen, onu edip bilen molun etmedi. Bilmediği için o yönü bunu şey platformu dediler. Bu kağıdın hiç yerde korkulmayan dedik. O yani bilmedim 3-4 ay geçtim ne mi? O taparda eğitip yanında çağırdı. Onun yani kağıdı korkuldu. Sapar Seyidov kim bolýardy? KGB'nin başlığı. Türkmenistan KGB'nin başlığı. KGB. KGB başlygynyň stoluna kaldy. O ne şonu görkezip işleşip gören adamdan bitti. Inni men şolun yanındaki yemelerine aytıp bereyim. Ben ondan sonra Abdülkulüf'le kan görüştüm, demettim. Melik Çarif in yakın dostu. O kim? Yani Moskva'da Kalpaşny periwoluk deyip bir periwoluk var, avirin jayı. Şu tayda ofis var. Bizim hem lider deyip bir şirketimiz var. O da şu ofisten çoğun yanından bir iki tane odasını kreyledik de kabinetini. O Melik Çarif Muhammed Nadarov'un agenturunu demeti, istoçluğu. Kuratörü Muhammed Nadarov. KGB'nin birinci ornatörü. Onun bizim liderimizin o başlığı bir Yevrey, o Peryatynski Branislav Yosifovich diye 80 yaşlıdır o. 75 yaşlı. Onun ornatörü var. Kakacan Berdiyev diye. O da KGB'li. KGB'nin. Moskva KGB'nin mayordu şu vaktler. Çok ornatörü. Şimdi Abdülkulüf'ü apatane edenler Melik Çarif bilen Kakacan Berdiyev bu KGB'nin emez. KGB'ler edip. O Abdülkulüf'ü öyle bilmeyen olmamı mümkünler. Şu dövrler Abdülkulüf yani biznesmen hiç yani Türkmenistan'a prezident olacak diyen demeden yok. Olur ya hiç demesi yok. Yani şu Kakacan yani Melik şolar yani onu o yığınağa bu yığınağa daha da pırtlağa dedip ekidip nemedip şey ettiler kendine. Yanlarına duramak olun. Yani Kakacan balede diyetti. Abdülkulüf fotoğraf сказал neyme deyip ödüm borç dilli nemeli. Benim işkerim var. O Melik Çarif'in ben dostum. Bunlar hem beceti kaptanında da nemeler bunu. Ben yani o vaat Melik Çarif'in neden agentliğin bilemdi yok. Son yani nemen görkeden son ondan düşünüp başladım da. Son onun bariyeti badar tutup nehlik belli oluyor deyip soradım da. Ne yapayım? O. Ana bulon da apatene olsam şeylere. O yöne o verilen pulum yine vermediler. Oradan değer valanını bilem yok. İşten ayrıldılar da. Daha olsuna mı aytmadılar? O verdim, nemettim diyen o. Yani adam kerçiliklerim proyalıkta.
Ödem adam meni patstav etdiler. Maňa ton günä bildirenlerine o ýa opozisiýany finansir diýen adam ýalag edip o. Şolong bizi ýok etjek bolýar diýmesiniň nemesine ertilen adamlar biz şey. Aňarsyndan çykkan adetleri de onu O. özleri ýöreýän işler bolmaly. O boloro şowat neme gerek? Taşyndan ýanyna nonon burtopor nemeleri etmeli ne bu ýanyna. Çawuşlar, zatlar. Soň bu çawuşy zat bilemdi o, tanamdy o. Birilerden çıkıp näme edip görüp dünkü propagandist embejeti o ýa şu onçuk mutahafyn klinturolary o Türkmenistan'da jurnalist bir ýörükli ýetişdirýän neme ýok, propaganda ýetişdirýär. Ödem bu käm ýetişdirýärler şular. Bir real faktoryň spesialitini ýerine däş sanap ýa humanitar neme ýetişdirýärler-de. Sovet döwrüne şeýlere raportlar. Yani institut vardı. Politexniski. PGS fakülteti vardı. Egzamin tapşırdım. Şoň üçin bilýän. 20 adam alýardylar da. O. Arhitekturna 25 adam. Ýöne dil edebiýat, ýene näme dip bu topor fakültetler vardy, her nemede vardy. Şolary alarak döwri ýaşadyk biz. Onu bunu bilgiňiz üçin aýdýar. O men ol Abdukula ýa pul berdik, däm etdik dip o zatlarym lokan nemede bolýan ýöne şu 25 noýabrda şu tant edip o helledip ýörenini eşitdimden gaterwet boldum. Abdukulaýy diýirligine şotaýdy. Akmala da taýindym da. Derdine özümde yetikdi. Şolar ýalak ýigres döredim mende. Olar ýalak demem ýokdy. O tam takdyryny bilýän. O derejede onun üstüne de bulun yani onu bunu ýadyşdyryp tersi. Hem de zatları tökmet. Durşu bilen tökmetde. Yani çavuş vardır. Göl tapar. Meni ne görmäli, ne tanamaly, ne bilmäli hiç mümkinçilikleri yok da. Tanıyan adamlarım derler. Aýdan atlaryny görýän. Eleki çok gadaklarım şundan. Bizim köpürde bir yerde tartışma mümkinçiligim yok da. Men olary alak adam meni töwürüňe bir ýa puşny wystardylar da. Çoňa gola getiremok da debädi. Ýigrendim şolary alaklar, şu onçuk bu taýpy alaklar. O düşman görýänleriň büyük sebäbi bar. Şular göremizden tanýatlar. Onçuk musan ýetişdiren adamlar sapara hepmejetem. Bu ýetişdirmeli başga da käne. Bu ýeke demedäler, Sovet daýry şulardan nolar. Şarik filan. Ýurdu şular vurdular, şarik filan. Ne? Sondan bende şeyle bir şu deme tipdeki adamlara antipatiya şeyde döredü. O ön demeleri bir ambitiyeti Bahadır prezident bolacak rahat deyip şeyle düşüneceğim demem mi hatta hem de istedi bolup biler deyip o bir katı şöyle hemen beni katı yaraladı. O radyan içinde de tanıtıcı şey öğrenirken o haberlerim geliyor. Ama halkın ne yağdayı ne şol tanıt edip görülür ne şu an. O tanıt edip. O olup gider. O. Şey değil mi? Ve sapara ol avut kulün çıkarlışı
gaty neme ýörütü işlenilen ol sizden pul aldyrylmasy, ondan soňra şonu apozisiýa etmeleri, soňundan size ol şoňa apozisiýaly arkadaşa vaat etdiler şol adam diýilmesi. Olanda neme bolýar tapara? Siziň ýygyňyzda şol gaty ýerden bäri neme başlapdyrlar da aňyrda işleýän döwrüňiz. Şeylerek olmalı. Türkmenistan işleyen döwrüňizden şo Muhammed Nazarov onun öyleki vardı. Otudov, Begmurat Otudov diyenler. Şoları şu yani kapasiteye diyenler de. Architektörler şoları olmalı. Doğru. Olmaz o. Bizim işleyen döwrümüz. Biz hem bir açık adam. Şu var. Hem berin statistikadan var, geçen yıldan var, şu nemelen var. Türkmenistan'ın tarihine, bunu aydık geçeyim. Biz bir kıyıtka doğru işledik. 4 yıldır, 4 yarım yıldır var. Udipölü nemedi işlenme. Türkmenistan'ın tarihine, o 20 yıl anrı kalın, 30 yılın değeri kalın. Şu doğurdaki alak işlet bilen, yani kerhanların cemi vardır. 2500 tane kerhana vardır. Nemem aşağı. O ingo periyottur Türkmenin tarihinde kadi pakadatiller nemeler bilen işleyen. Şonu aydıp bilen oktur. Ol yok yankı. Yok. Ortalıktan ayırıyorlar da şu kıyım kesip olur. ayırıyorlar gönlümün. Öyle bir kıyım olur. Ne bizim dememizde Burhan Muhammedov tipin tohuminin başlığı oldu da buraya yaşlı vardı. Şu yaşlılar için yürütü kabinet daha da ettik. Onun bir 2 yılın içinde 17 tane kalkod açtık, tabkod açtık da, yer açtık. 180 hektar yer açıp 17-18 tane ulu hocalık oldu da. Onun Burhan Muhammedov fayda etti. Bir diye ne Gavur'da PMK-8 vardır, PMK-16 vardır. Onun tabiatadır ve canlı miyvecilik nemi vardır. Onun 15 yıllık allık diye. Teki diyer Gavur'un rotayları teki nemet de. Onun 15 yıllık allık yapar diye. O ne hadip bunun 2 yılın içinde 17 tane, 15 tane kocalıklar yani. Dedim işleşim, dedim ki alak değil. Şunun böyle tohumin o var doğrunu menleyen başlıkları şu. Dedim in edenli yolbaşılığın biri. O sizin hitböşünüz, işleşiniz hitböşük diye. Hakikaten bir şeyle. 2 yılın içinde ehli Türkmenistan'ı gaz bilen Türkmenistan'ın 1% demediğine kadar vardı. O da aşkı vadinin içinde. Yani Türkmenistan'ı kadar bir kat etti. Gözünü getirip koruyan mı? 2 yılın içinde oldu. Yani yılında. Biz gidecekler. Onun yok bir bilen yok. Ve turbo görüp durar. Turbo çekilli, şu turbo çekilli bizde vardı. Ayırdılar sonra şu turboları. Bizim köşelemde de çeni çekilli şu. Devletin bütçesini de verelim, bir de pul vermediler şunu. Çekin diye. Veren ne aldılar? O şu pulla mı ödünü takıyor? Ondaki tanak, 17 tanak tekstil fabrikalı. Kilik içinde. Onun pulun sonrasında bütçetten verdiler mi? Ya da biz bir yerden kardan atmadık. Vatanın yani dinlememizde veriyimiz yoktur. Bir yerden. Ne dile getirip bilemiyorum. O bizim eden adımda aytmalıymışım. Ne şu adam aydan ehliğiniz ne kabinet ministerlik vardır Türkmenistan'ın ehliğiniz. Veredin bir katında münün
ağram gelmesem götüňde dokun diýip bilýärdim. Çow adam diýip bilýärdim. Ödüm hemme zady ýeke görkezip bereýin. Nähile düşman bolýarsyň? O sizden nähile gahrman bolýar? Şonu aýdyp berin. Menden hatap sorajak bolsaň, men hep hatap berin. Münüm terediň bir gaptarna. Hemmäňiz. Kurban olsun öçen. O niyazına da şey diyedim. Bari üyüşüp münüm. O ağır basmasak götünde dokun. Nerede? Adamın gedenden gömmeýäňiz. Onu men aýtmadym ben. Onu siz aýtmalar. Aýtmana da götüňiz ýok. Bu ahlaksyz diýäniň bir sebäbi. O da atlanan öýünden boldum. Edip bilýän bolsaň şu wagt kim aşarda ýatýar. 30 ýyl wagt geçdi. 30 ýyl wagtda näme üçin bir adam, beş adam yetişmedi. Para. Etbelekenler ýa-da erwed adamlar ortadan aýryldy. Olaryň aýdyşy ýalyky. Olaryň düşmanlary yetdim. Aýryldy ortadan. Esinler. Öz eliňiz öz ýakaňyz. Garşy çykjagam ýok size. Gaty ahlaksyzlyk bolýarsa para bu bütün bir milletiň öňüne çykyp ekrana çykyp öden ýüzleri utanman bir etmeklik. Bularda insanlıktan hiç payını almadık. Vur topor. Bilmedim. Çöptüğüm mü? Näme diýsen gelişip dur da. Ya o ýigdiň näme diýsen bakyn näme diýip bir bunun nämesen mağul ýöny. Bular üçin o da geçerdiler. Iň bolmanda şonu bir aýdyň. Şu zatlar boldy diýip. Ya bolmasa siz edip bilmeýän bolsaňyz edip bilýänler bar. Men aýdýan atlanmadyr. Ne 4 ýyl aýdyp gelýän atlanmadyr. Birini ýalana çykaryp bilen barmy şunu? İçine daşyna argumentir edip, şunu aýdýany ýalňyş şurada diýip. Diýip bilýän orada çykdyn diýende. O Gurban bular da aýdýan. Götüňde gaýratyň orada çykdan aýt, şu atlan biri ýalňyş diýden, sapar ýalňyş, yalan söýdüler diýip aýdyp bilýän ýeriň ma orada aýt. Ol Interpol arda ýazyp, o men baran ýerimde nemet görmem. Olaňa betjekler ýok, tanýarlar, hemme jeren tanyş bolupdurlar. Mustafa Gresiýa bardy, orada aýda zorýarlar demek. Ýa-ni Interpol geldi. O men ýa-ni şol. O Türkmenistan bilen nämen bar? Ömür bar diýdim. Zatlar diýdim. Bir ýylda ala diýdim. Bulan getip gören atlarım şolur ýaly. Tonuşdy ekenler aýga terbet. Dinamyz arkadan näme tek geçýär ýene ýalak bir tüdlük nemeleri bar bulan. Iň bolmanda bir ekrana çykyp aýdyp bir bil, şapara. Geple aýt. Erkek bolup aýdyp bir bil iň bolmanda. Tapara wagtymyzam esli boldy. Jembesege bolýar. Yemiş käte bizi şeydi gurlödüp durup gyzyklatan käte. O birden ýarlandy aýdy berýänen. Aýtma demem ýok, aýtjak bolum ýöremok bolun ýöne käte. Aýtmadym kam diýip neme diýär? Aýtmaly, ine şu awdukly hakynda aýdanyňyz sapara mende de gaty gowy bir neme döretdi, pikir döretdi, düşünjäni hemem köp wagtdan bäri bir ananylyk gelýän ýalanyň üstüne açdy da. Gaty gowy bu zatlary aýtmaly. Ýa-ni başga da aýtjagam ýok sapara ony.
yankı şular yankı ulanjak bolup yani emet görmeseler bunu bir piş edip aytjak bolup görün eme de del yankı aydamızda näme aýtmamyzda näme diýlen ýalak bir neme var da o ýöne bunu bir kahraman edip ulanjak bolup yani emetjek bolup görün ýagdaýlarynda bulan öýleri neme diýerler da bunu gaşýarlar. O ne şunaymy? Akbel Safar gönlümden çıkyp aýtýar da awdy kulüýüni reklam edip Safar kıymam ýanky pul berdi ýa-da bogurluk etdi ýene näme diýip çykarýar da şonuň adynyň gapdaly bilen. Iş bererler be şonu. Pul beren neme diýerleriň bu alana gowy pul berenem ogru bolýar. Şol pikirse şeýle bolmaly. Häsiýetlerim bir tüddük neme. Hawa. Bolýar onda illeşler Bolýar, hemmeler sağ olun. aşamlar haýyrly. İyileşler sağlıklı götürün. Boşan illeşler çürüp ýene bir ýere köp sag bolsun aýdýar. Kişäňe bereket.